Geleýli Fezail Dawazamy Hakamaryň Malahym tahkyk matalybyny gözläýli ki eý kaş ki şu näme etsedi Hanefi mezhebiň kitaplaryndan tutady. Aýtýan kitaplaryny okyp berýän. Riýazus Salihin. Özüde Fezail Dawazamy Hakamary. Sen Hanefi mezhebiň şoň hakynda näme aýtdy? Bir gözle sen şuny öňçe. Öňçe sen Hanefi mezhebiň gözle, ondan soň baş ýerden getiren aýby ýok ahy. Ondan öňçe Hanefi mezhebiň fykhyny gözle. Riýazus Salihin, kimiňki? Şafii mezhep. Sahih Buhary, Allah Ymam Buhary rahmetullahi aleyh, ki küllen fukahalaryň içinde-de. Ondan soňra gelýär Fykh Ahnafda terjime Feýz Muhammed Beluç. Bir muteber ýilik bar da sen. Feýz Muhammed Beluç ýani bola sen men ýaly ýaş oglan. Men mulagat edip baryp dustana bäs eden adamym. Muhtasar Ihya Ulumuddin kimiňki? Ymam Gazalyňky, Şafii mezhep. Kimýa Saadet kimiňki? Ymam Şafii mezhep, Ymam Şafii mezhepden. Ondan soňra gelipdir Erşadut Türküman ila mezhebin Neman, kimiňki? Şu mantygaň Malahym ulamalarynyň biri kimiňki? Ondan gelýän Nezhetul Mejalis, Durretun Nasihin, o şuňa meňzeş Mewlidname Hezreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kimiň kitaby? Aýa muteber kitapmy şi? Genjini Adaby Islami, Fezail we Fewaidi Ruze, falanyňky, falanyňky, musulman dogan, şular muteber kitap däl. Muteber kitaplygy haçan belli boljak? Geleýli Hanefi mezhebiň fukahalaryna arz ediliş kitaplary. Şu fukahalaryň aýdan keplerini ters bolmasyn göze sürme etmeli. Ine arkaňda iki däne kitabyň adyny men aýdypdyryn. Şuň üçin ulamalaryň aýdan kepi has ikisiniň hakynda deýin. Nezhatul Mejalis Derutun Nasihin. Molla Kary rahmetullahi aleyhiň mowzuatynyň başynda şuň hakynda getiripdir. Şu iki däne kitap näme heýsiýeti bar diýipdir. Onda diýýär, "Ve minel kutubul meşhune." Safiha hepdinde gelýär. Mukaddimasyny wakyga aýdypdyr. Ve minel kutubul meşhune bil mewzuat vel hurafatil israiliýe. Bir kitaby bar ştada doly mewzuat ýalan keplerden hurafat israil içinden doly näme? Kitabu Nezzetul Mejalis. Şu kitaby ki sahabe Fezaile devaza makamyny için ıslah etýär ahim. Duruşy bilen marahym bir bi eslo bi bunyat kep diýipdir. Ondan sonra Durretun Nasihin diýen bir kitap bar. We Kitabu Durretun Nasihin. Ta'limi Huwaýri, El Metlubu Bulag falan falan. Ra'aytu fe iza fihi belaýa. Belalar bar şu kitapda. We ahadithun batyla la asla leha. Bir ahadisler ýa ki batyl, hiç bir bonýady ýok diýipdir. Muhterem musulman doganym, sen iki kitap ýazypdyrsyň-a. Sen ýani ýalňyşmaýan ýokdur. Her kim ýalňyşýar-a, hemmejigimiz ýalňyşýas. Tenha kitaby ki şondan ýalňyşlyk ýok bolsun, ine şu Allanyň kelamy. Men barha-barha şu gürrüňi aýdyp geçdim. Eger biz hem ýalňyşmajak bolsak, günäkär bolmajak bolsak, uly il Türkmenistan, alemi jahan yslamy, bu nauzbilla, özi bir gümrahy bar, men özüm gümrahy edip, men özüm bar hem günäkärçilik edeýin. Bu bir adamlar men gümrah edeýin. Biz şuň hakynda gaty Allahdan gorkmaly musulman doganym. Bir syry namazlary beripdir. Ez jümle Leýletur Regaib Rejep aýyň awal heftesinde şuparam namaz okymaly diýip. Gadyr gijede palan ýere namaz okymaly. Şaban aýyň on bäşine Şebi Berat diýilýär. Şonda 100 rekat namaz okymaly. Gara çarşenbe diýip bir Safar aýyň ahyrky heftesinde oňa oturyp at goýup gara çarşenbe falan diýip şoňa meňzeş we sen-de görýärsiň her wagtlyn wagtlyn inälekem muhtelef farahim Çap bolýar. Mantygada. Bergeleri çap bolýar ki safar aýda şeýle şeýle 320 müň däne bela inýär falan etýär. Şu forum sizlere namaz okymaly. Musulman dogan bir zat diýeniň aýly. Aýa şeýle bir zat. Hanefi mezhepde bar zat bi. Hanefi mezhepde bar bolsa göze sürme namazdan ýadan adam ýok. Emma Hanefi mezhepde ýok bolup şun pygamber şeý diýipdir. Resulullah şeý diýipdir, şerigat şeý diýýär, din şeý diýýär diýip, şuny etmeklik musulman dogan, şu häki pygamsam aýdanda men amile amelen, her kimiňki bir iş etse, feleýse aleýhi emruna, pygamber şu şeý diýip et diýmäpdir, şu forum dessur bermäpdir, pygamsam fehuwe reddun, şu bir näme diýýär, merdut zat diýýär musulman dogan.